şeýle köýnek bolsa üstünden kostýum ýalak geýilýär, şeýle münüp durýan stoýka. Şistikilin edip biçilýär. Ondan şu taýyn şeýle bagan ýatjak bolup alyp duran bolýar. Şo fason. Häzir nemaň ýüzünde suratyny goýýan. Indi şundan aşagyňyz ölçeýäňiz näçe edesiňiz gelse kliýentiňiziňkini ýa-da özüňiziňkini şeý diýip ölçeýäňiz ine nirä edesiň gelse. Ine 65 de 10 santi hökman zapas goýýas. 10, 12 santi, sygmak bolsa 15 santi sebäbi dublurina zada girýär. Indi 65 bolsa ine 75. 10 santi goýduk zapas. Şuny ýaly açylýan tarabyny öňe bakdyrýan. Ondan soň şeýle zapas bir-biriniň üstüne münüp durýar. Şonuň üçin hem 5 santide zapas. 5 5 5 5 5 5 etege çenli 5 alýan. Ondan aňyram bazany içýär. Indi şeýle şu taý galyp durýandyr-da. Indi 6 santimetr açylyş. 6-dan ýokaryga 3 santimetr münýär. Ine. Seret 3 santimetr mindik. Şu 3 mundan aňyryga 5 elimiz alýar. Elin 15 santimetr. Aşagam 4 düşýär. 4 bilen şeýdip el birikdirýär. Indi serediň 3 galla. Şu 3 bilen 3-ü şeýdip aýlapjyk. Ine, şuňa birikdirmeli. Eliňe birikdirmeli. Ine. 3 santimetr. Şuny sag bol. Serediň şu 3-ü şeýdip gaty oýmaly. Şuny oýsaň düwlenip durýar. Şeýleje eliň ugruna şeýdip eline birikdirýär. Ine. Ondan mundan bäri şeýle üç çyrç bolmaly. Ana şu üç çyrçyň ol kostýumlar öňe açylyp durýar. Ine nirä çenli edesiň gelse ine. Şu taýrak çenli açylar şu 30. Şundan hem şeýdip zat etýäň 30. Indi şeýdip TikTokda goýjak şondan skaçat etseň hem bolýar. Ine. Seredip üç çyrç edip şuňa birikdirdim. Ýöne şuny gös-göni çyzdym şu wagt gös-göni däldi. Çalaja şeýdip eliň ugruna aýlawlyja etseň owadan bolýar. Ine. Ine. Şeýlejik çalaja aýlawlyja şeýdibem şu taýda ýitýär. Kesende şeýdip kesmeli. Indi şuny şestikilin edip biçýär etegi şu taýda şeý galyp durar ýaly. Karoçe, witiçkanyň uzynlygyny düşýär şu taýdan şeýle. Men öz razmerimde biçeýin. Garalama-da. Meň witiçkam 28, öllüle ýöne. Ine 28, bir santam tikine 29. Şu meň göwüs giňligim bolýar. Göwüs giňligem indi şundan beýläk biçmeli-dä, bul-a seň zapasyň. Ondan bolmaly ma 25. 5 santim zapas. Indi köýnekde 5 santi zapas etýär şuny ýalak. O şistikli kesilmeli zatmaly zat etmeli ýerleri bolany üçin hem 7 santi zapas berýär hökman. Ine. Şeýdibem goltugyny goýýar. Indi elinden aşak bil beýiklik. Bil beýikligim bolmaly ma 42 1 santim tikine 43 bolýar. Bilim hem 88. 4-e bölýär 22. Ine bolmaly. 7 santim zapas goşýar. Ine. Muň bilen hem şeýdip şuny berip durýar. Ondan soň bu bu ştoryň etegine indi näçe alasyň gelse 34 alaly. Sebäbi men şu wagt ýöne çyzyp görkezýän ony özüň näçe alasyň gelse. Karoçi indi şuny zat witiçkamyzy çyzýas. Şeýle aýlaw witiçka etsem hem bolýar ýöne men size o aýlaw witiçka siz şestikli köýneklerde görkezdim ýöne şuny ýaly elinden görkezesim gelýär. Nähili? Şuny ýaly kostýumlarda zatlarda dwoýkalarda owadan oturýar. Witiçkaň aralygy 10 tik o kesýäň-ä keseniň üçin 11 edip alýas bir santy lişni. Bulam witiçkaň ortasy. Biliň ýaly, 11. Mundan aşagam 13 santimetr düşýär. Muňam aralygy 11. Şeýdip, witiçkamyzy çyzýas. Gyşyk bolmagy mümkin, özüňiz lineýkada gowy edip çyzaýyň. Aňryk bir ýarym, bärigem bir ýarym. Lineýka barmy indi şu taýda gök lineýka bolmaly ýokmy? Ýok, şu aşagyna seredesiň şonuň üstüne. Indi şeýdip birikdirip. Ine. Indi şu taýdan gelýän witiçkany nädip almaly? Mysal üçin, seredip şuň aralygy 17 santimetr etdi-de. Şuny ine şu çyzykdan aňryk 13 santimetr. Karoçe 2 2 santim witiçka alýar. Ine. Çalaja şeýleräjik gelýär. Çalaja. Ine. Indi şeýle şu taýdan witiçka almaly bilýäňizmi? Ony alamyzokda eginden witiçka alýar. Ine. 6 santimetr. Artynam şuňa birikdirýär. Ine, şeýle witiçka alynýar, soňam şeýle witiçka alynýar. Indi häzir şu altyny kesip aýyrsak, elin kiçelýär-ä. Şu aňyrsyna alty santim goşmaly aýyran ýerine. Düşündiňmi? Ondan soň şeýdip gitýär-de, şu elin öz ýerine barýar. Indi şunam etegini, indi şuny etege birikdirmeli. Mysal üçin, şuny 11 edip alan bolsak, munam 15 edip alýas. Ine. Şeýle gelýär-de, şeýle gitýär. Ine şuny ýalak, indi bir minut duruň. Şeýdip indi şestikini kesip aýyrýas. Ine, şeýle. Indi bu bize geregi ýok. Şu şu taýyny nädip şeýle tolkun atyp duran ýerini görkezjek bolýan. Indi başga matany şeýdip üstüne goýýan. Ine. Indi şundan aňrymyz bitmeli dogrymy? Indi täzeden ine seret, şuny şu tak kop gitýär. Mysal üçin ine şu taý näçe? Ine 20. Biliň näçe? 17. Ine. Şu taý näçe? 9. Şonuň üçin şu stiklinlerde zatlarda şular ýaly zat tikjek bolsaň mataň bol gerek. Ine, gowy edip arkaýyn çykarylýar. Munam şu tak şeýdip kop edip alýar. Şu etegini näçe dinarym? Ine etegem 18. Ine. Indi serediň şuny şeýtýär. Kesip alamyzda. Ine bolmaz şu taýanky. Şu indi şuny başga ýere geçirýäs-de şu taýy köp almak üçin şuny şeý diýip bärik süýşürýär. Mundan hem islesek edip ulaldylar. Seret anne. Ana oradan otur. Beýle kim? Hawa, şuna seret. Muňa indi witiçkany kesip aýyrýas, geregi ýok. Gonja syraýmak görýär, sen eýýäm witiçkaň alnan ýalak bolýar. Ine, seret. Mundan kesip aýyrdyk. Mundan kesip aýyrdyk. Bile sürýäň. Ine, şeýdip sürýäň. Seret, balan bolup ýokaryk alyp durýar. Ine. Şeýdip deňjedip durýar. Ine, şu taýak şeýdip çykyp durýar. Aýlawlyja bolup. Arkasyndan şeýdip bekleýäň. Ine, şu stikili. Şu üstünden geýlen dworkaňkyna şeýdip, ine, seret, şul şeýdip balan ýalak bolup ýokaryk alyp durýar. Ine, bulam, ine. Witiçka. Bulam şeýle. Eginden ýokary üç santy galdy. Indi arkada edil şular ýaly gysga jübtäni ýöne biraz şu zapasy bolanok. Boýunça arka tikin edip almaly bolýar. Bulam üç sany galýanyny arkasyna görkezeýin. Ine. Açylyş. 6 7 8 santimetr açylyş. Egin 15. Aşaga 3 düşýär. I şuňa berip durýar. Indi şundan ýokary 3 santimetr münýär. Ine. Ondan munam şu şeýdip ýaňky ýalak edip aýlap şuňa berip duräýmeli. Ine. Edil öňi ýalak bolar. Ýöne ine şu taýyny açylyşy üýtgeýär. Mundanam aşak 2 santimetr, 1,5 santimetr gaty goýmaly. Çalaja oýup şeýdip ine. Bulam açylyşy. Kesip görkezeýin hasam gowy düşüner. O witiçka egin pegin galan zat hemme zat öňündäki ýaly. Ine. Bulam arka açylyşy. Ondan şeýdip ondanam kesseň ýöne arkada şu 5 santi, uý 6 santi witiçka aýyrdyk ha. On ýalak bolmaly. Diňe gös-göni kesilmeli arka. Bulam şu taýda şeýle witiçkaň ýeri kesilip aýrylmaly. Arkaňam gös-göni kesip bolmaly. 6 santi zat süýşmeliler, oýmaly. Şular ýaly ölçüme.